Assalamu alaikum qadrdon yo'ldoshlar. Yog'dayingiz omadmi? Dzień dobry panowie. Qadrdon yo'ldoshlar, bugun ham ta'da bir qiyitgacha ma'lumotlar bilan qarshingizda chiqayin edim. Polshadagi aylık dollar atamlaryapmizmi, zlot atamlaryapmizmi degan so'rovlar va dollar necha qimmatmi degan so'rovlar va shularga qiyitgacha javob berajak va boshqa da qiyitgacha ma'lumotlar bermaya çalışacak. Polshada aylıklar saatlayla adaplanıyor şu an, yani ağlar böyle. Saatlik adaplanıyor ve zlot alıyor, dolar alındı. Onun aşağısına aylık veriliyor ve dışarı yurttan gelen işgärlerin sany gatykän bolan soň şo günlerde birazcık galyp bilýär, 4.74 neçeni galyp bilýär. Ondan soň aýyň başyna we soňlaryna da düşüp bilýär. Eger isteseňiz gyslanmaçda bolsa garaşyp, birazcık garaşyp uğradyp bilersiňiz. Ýöne muň riskini siz özüňiz almaly. Men buna jogap bermeýän. Ütkäden biler. İsteseňiz bank hesabından ham alyp bilýäňiz. Bank hesapları diýemde biraz aklıma geldi. Käbir adamlar 150 zlot istýärmiş şu bank hesabı açtırmak üçin. Bank hesabı açtırmak tölegli däldir. Şunu aklınızda saklan. Bank hesabı açtırmak üçün her haytam bu töleg tölenok. Käbir ýerler pesel nomer istýär, käbir ýerler öý adres istýär. Kayıt olmalı. Mesela bank polski hiç sadistlanıp pasportun alyan, baryan, yönü kartın gelenine bir adrese gelmez için bir adres görkezmen gerek yazyan. Şu adresi yazandan son ben özüm Varşavadan alamsam 2 günden adresime kart geldi. Derro geldi. Santander Bank'tan alan olanlar var ya da ilaki banklardan alan olanlar var. Ben özüm bank polski kullanyan ve hiç ili şikayetim yok. Onot hem etçe işlemi karşılap duruşu var. Dolarım hesabıma dolar alatım yerde dolar alayan Türkiye pul uğratacak baktım. Korona Pay programmasını ulanyan. Korona Pay programmada uğratmak mut ve kevat kurtulmuş haline de bolup bilýär. Ona ilki bilen kayıt olayan. Ondan sonra zlot hesabından çekip dolar Türkiye bir kişinin adına uğradılýar. Bu Western sistemini ulan gören bağ olsa, edil şon ýaly işleýär. Bärden zlot hesabından çekdiren hiç ýerkiden yok. Konopayň içine girip, aljak adam galynyny girýär, näçe uğratjagyny girýär ve kart bilgilerini girenden soň sen kartyňdan onoý kody gelýär, onoýlandan soň näçe dollar uğratjak bolsaň zloty görkezdir, onoýlap uğradyp bilýär. Aňardan sana gelen maildäki dekondu goýberýäňiz, şoňa seredip aňardan Türkiýeden çekip berýär. Käbir ýerlerde 100 dolara, 1 dolar alýar eken, almaýan ýerler ama siz onu sorap özüňiz görüp bilersiňiz. Aksarayda 50 sent diýär, Bakırköýde 1 dolar diýär, Şirnewlerde hiç pul almaýan ýerler bar. Onu siz özüňiz soraşdyryp görüp bilersiňiz. Pul şun ýaly uğratýar. Biram nerende meselesini gatykän soraýan adamlar bar. Çakırlık meten sorayanlar ama men çakırlık uğradıp bilemok, men bu işlerem edemok. Kim edýär diýse de yalan söylüyenler. Men hiç ili bu işlere giremok. Häzir İstanbul'dan, İzmir'den, Trabzon'dan, Gaziantep'ten randevu almak gatykyn ve Feso Global'a çünkü talap gatykän Türkiye vatandaşlarından hem gelýänlerken şu wagt täze Türkiýeň Ýewropa Berliňe, Ýewrosoýuza uğradan raporuna göre öňkü ýyllara göre 3 hesse red oranı artypdyr ve 20 milyondan gowrak euro çöpe giden ýaly red edilenleriň sanyna göre hasaplaýarlar. Şoň üçin red olasılıklary öňkä göre yüksek. Yani galan diýip aýdyp geçýärler. Ve Feso Global'da randevuları gynansak da şu wagt pul bilen satýar ekenler, oňam adam däl 600 dolar soraýar ekenler. Ýöne Ankara'dan aljaklar üçin käme problemi ýok. Ankara'dan häzir arkaýyn alyp otyrlar. Oň üçin Ankara'da töwerendäki welaýatlarda bolmaly, kartadan bakyp bilersiňiz. Haýsy welaýatdaky oturýan adamlar nireden alyp biler diýip oň kartadan bakyp bilýäňiz. Randevular şon ýaly gynansak da häzir gaty kynlaşdyrdylar.
eline çakılı olup 4-5 aydan beri gelmen otururlar ama ya da puluna kıynanman 400-500 dolar verip vaktinde gelip häzir işläp öğrenler ama her kimin düşüncesi aýratyn bolýar. Biri pul verecek gel ya 4-5 ay garaşýar. Biri pulunu verecek derro men gideýin diýe şu düşünce bilen pulunu verip derro gaýdýan adamlar bar. Karar siz verin. Men hiç ilmine goşulyp bilemok. Randawlaryň ýagdaýy häzir kynrak. Sebäbi Türkiýeden gaýdýan adamdan gatykän bolmasy. Ýene aýtmaly adamyň biri bir takipçimizin maňa Instagramdan ýazyna görä İzmirdäki VFS Global ýanymdyr we garşysyndaky otele geçirdirler. Ene içerisinde suraty da düşüp bolanok, sigorta da alyp bolanok diýdi. Şoň üçin daşarda surat 60-65 TL diýdi. 60 euro ýerine 91 euro tegerim. Sigortaň bahasy bar diýdi. Munam goşmaça bildireýin diýdim. Yani İzmir'e gidecekler tayyarlıklı olsun. Belki yine geçen olmama ahmal. Şöyle geçen hepte yazıptılar. Bu hepte video çeken son. Bu hepte koşayın dedim. Onun bilgilerin arasında.